İzmir Bayraklı'da sevgilisi Gül Kamar bilen bilelikte dörd adam öldürüp bölüklere bölüp, Dondurca salan taparmrat Halliyev'in eden bu cinayet var adı İzmir Cumhuriyet Başprokuraturası tarafından tayarlanan Günakarlame Ağır Ceda Gaziyeti tarafından kavul edildi. Günakarlame de taparmrat Halliyev, Sövgüsü Gülkamara, Meni aldatsan seni ve qizlarını öldürürün, Heç birini de deyiri koyman deyip Hay watatandyg yanylar. Nene de Gulkamaryň telefonyny öý telefonyna baglanyndygyny, şonun üstü bilen hem Gulkamaryň başga erkekler bilen gürleşýändigini öwrüniär. Türkmenistanyň Lebap welaýatynyň ýaşaýyşçysy bolan Taparmyrat Harlyy 2023-nji ýylyň 13-nji iýulynda çeşmedäki işleýän gurluşyk ýeriniň ýygyly Gulkamary we öldürmek üçin bayraklý däk öýnä gelýär. Onun ilkinji gurwany Ruslan Kerimov bolýar. Özü togunda uýquda ýatan Ruslany arkasyndan palta bilen urup öldürýär. Soňra sowuklanlyk bilen eşiklerini çalşyp, beýleklerini gelmegine garaşýar ka özüni ertirlik taýýarlaýar. Öýe birinji gelen Gulkamar bolýar. Onuň bilen hiç zat bolmadyk ýaly ertirlik edinýärler. Şol wagt onuň arkasından gelip, öňünden taýýarlap goýan ýüpü bilen boğýar. ve pıçak bilen urup öldürýär. Onu da Ruslanyň ýatan otogyna eltip goýýar. Braz wagtdan soňra öýe gül kamaryň gyzy laçyn gel diýar we gelýär. Onuň bilen hem edinendigini, şol bilen onom arkasyndan urup öldürendigini, soňundan onu hem öňkü gurwanlaryň ýatan otogyna goýandygyny, soňra ikinji gyzy leyla gel diýar gelendigini Onu da şol yerde arkasından bıçaklap öldüründüğünü Taparmrat Haliyev ödünün beyannamasını aytıp geçer. Haliyev cesetleri ilki kanalizasiya atmağı düşünýär. Emma soňunda olary banyanyň içinde bölüklere bölüp, uly dondurjynyň içine salyp goýýar. Gurbanlarynyň telefonlaryny satyp Türkmenistana gaçyp gitjek wagty Türk polisiýasy tarapyndan tutulan Taparmrat Haliyev bu cenayeti yürü teplanlap edendigini ve eden cenayetine ökünmeyendigini aydıp Ona bu eden cenayet üçün dört gerek ağırlaştırılan ceda verliyer. Bu yür məş yıldan dört zapar türmede oturmak deyemektir. <laughs>